sade halkı ağlamak kator kıyımdat değil. Yine sonra şu halka onun ağlanyanını düşünürmek has kıyın olyandır. Noam Chomsky. Assalamu alaikum illeşler. Şu süreden materyallarını men köptürün eriyona geliyordum. O materyallarım gününden köpel uğran son nemeden başlayacağımı bilmeyen oturdum. Şol sebeplem ilk başta başlantıyan bulamay. Bir kuş saparı tutub. Ahir sonuçların hemmesinin bir sürede toplap çıkarmamı yerlikli bildim. Yine şu süreden adını hem başını men Allah'ım Rahim'in şol batırılan son çıkışını aydan sözlerinin başlatım geliyor. Yani ilk var Allah'ım razı dinlek görelim. Tezada ödeymek cevapkarcılıktır. Şonun için bir nedir öğrenecek kolyat. Şu apazitçan çayagını ben şunu hemen ödümde öğrenecek kolyat. Hem beylikleri başardığımda öğrenecek kolyat. Tankit medeniyeti olmalı. Sen diydin mi yılına dur da cevap ver. Analiz ver. Yöne bir zat deyip yılına da analiz ver. Bilmeyen olsan sonra tuğut edip bilmeyen olsan ol çökmet medeniyeti. Ol çökmet medeniyeti. Oraya hili beyle olyalı. Allah'ım rahat. Tökmedin ömür medeniyeti olur mu? Akıllı adamlar buna agavur kapı freydu diyarir. Şu panyatçan ne mağlı diyanını sen ingolmanını biliyorsun ya. Psikanalizin atası olan Sigmund Freud buna parapraksis deyip at koydu. Düşünüklüğe edip aysak adam insanın gepini ideyen bulur yanlışlıkları. Şol şahsiyetin içinde gizliğin oturan hıyallarının hem arzularının tüteninin kontrolsüz daşına çıkmağını ağırlayandır. Demek Allah'ım rahatın ödediyen töhmetlerini inni medeniyetleştirmeye misliyandı, şeyle mi? Onu sen nemeden katuriyan? Şol sana psihik taydan neyatar diyenleri seversen ahlakını hem içinde oturan zayıf fikirlerini suğutlama çıkarmak için ol seni yürüyütü duğturu süre vakitmen gereği yok. Psikanalizden hem psikologiden sehel baş çıkan adama sana diyagnoz koymak için seni daşından zilnası yetip kolyandır eğer bilmedik kurtan. Psikanalitikler hem psikologlar sen psihik yağdayını damar ağrını alıp suğutlayan değerlerler. Olar dine audio-vizualini kontakt tülen işlerler. Hem öyle suğutlamasını çıkarıyorlar. Sen orada paştı her sürecinde oraya yanlışlıkla kendi de oturuyorsun. Esasen komentarlarda şu beriyen cevaplan, şu diagnozları has bitirinmek diye. Yani böyle gelini esası temamda kaydıp para yani. Onun için senin en çime süreçlerinde aydan rahatlarını yatlıdayan illeştirmede. Sizin bu adamlar üstlücü dinleyen. Aliyada bunlar öz bir için kuş vuruyorlar. Olan Türkmen oğlu bir oturuyor Amerika'da. Olan kim? Şol taparık beymifim. Taraftarımızın şol taparık beymifim. Prezident edecek olyandan beri ol. Onu da neyme sebep oldu? Şol geçen yılın sonunda ben şol ırkıvedak taparık beymifim çetine diye bir onu ben tankit edemden son şondan veri. Irkıvedak. Yine de men gıynan tapta şol taparık beymifim halma söyünüp vardı yine vurun etmeli ol yani. Taparık beymifim taraftarları yazdı. Bana gelini taparağın taraftar edecek olyanlığını. Ya şunlar var yani iki tane. Hamra dağı bilen, Hamra söyünülen, taparık beymifim var. Hamra söyünüp şol menem salk koyuyordur da taparağı. Halmarat söyünü fayda benim havarım yok, namem yok. Şu taparaklıymıktan haş ettiğinde şu numaralar başını bağırlap verin. Size ananlık diye. Yani men halmarada daydatım ele. İkisi öz arasında taparağı ikisi ol gepleri bilen adamlar oynamalılar. Yine diktatör otuyor. Taparımlar yani aklim isteyende diktatör otuyor. Onun yanında da son aydanlarına gol çekmeye tayin olup oturan triyak otuyor. Halmara söyünü fatlı. Tankit var, onun tankidine böyle içinde medeniyeten mi olmalı, tankit etmek. Evet abi, yöneşil tavatı oturmak mesela için idinle cevapkarşılık çekmeyen, ben alav etkin yadır bir yerini alıp kendine mekhemen agayende diyeceğim, yani sen düğünüp diyeceğim, ya da kendine planlayıp bir epit ettilen, sapatlandırma bilen sapatlandırıp, sonra onu idinle esaslandırıp bilmesem, şu aydiyan zaten. Olayım, şıltak olayım. Yöne, şöyle işte, şöyle belirşikten keyde alanım, keyde bekviyet öğrenim, taparımlar, yani aklayım. Yani alavettin son Berdi Muhammed'e alıp son ecetine bacasına yeti vurursak. Oraya hem tankit veren nokta, onun şahsiyetine değinmek. Hava, yöne alıp ecetine bacasına değip ya başka atlar bilen son şahsiyetine değinmek. Yani bununla tankit medeniyetinden çıktığımız oluyor. Yöne alıp son şahsiyetine değip. Yani bununla tankit medeniyetinden çıktığımız oluyor. Türkmen oğlu ileyen yankı yallakı. Çünkü yankı için kuyruğu yağlı olup şu taparık beyimin yanına temsilip veren şu adam. Demek ağlar gözü Berdi Muhammed'in şahsiyeti senin için has vacip bolup görünýärdi, şeýle mi? Onun şahsiyetini sen sıylayandı, galan halkın mertebesini
ayağınız pırmanın hiç satçı doğran nokta. Şeyle mi? Şuna düşünüp bilmeyen olsanız siz malın derecesinde sizin kelleğinizin işleyiş onda malın derecesinde de işler o. Onunla biz öňü soňy malın derejesinde bolsak, onunla bizden seni dinlemeyen mallardan sen näme atwurýan? Sebäbi bizim köpümiz edil sen ýaly. Töhmet medeniýetiniň iň ýokarky derejesinde amakly ornaşyp oturan şahsiýetleň ýygynyň ölçügün ýetebilmez. Halkın içinde görürüm var. Men taýda dokumental faktlar koýuljak. Ýöne häzir Men taýda dokumental faktlar koýuljak. Ne berdi yine bir soru yüzü çıkýanyny. Diýmek Allah murat elinde dokumentalny faktlaryň bolmasady ýöne sulhuny almayan adama garşy haysydyr bolan gıýbatlary ulanmak senin şu alyp barýan täze jurnalistikaň düzümlerine görä ýerlikli bolýardy. Diýmek onu menim şol ýylyşlarymyň sen hakda maňa iýeren käbir maglumatlary dokumentalny suwd etmen şu taýda ýöne öz dilim bilen gurlap beýan etýän bolýardy, şeýlemi? Diýmek sen erkekler bilen söýüşip yatıp durup ýörenmi menim arkaýyn aýdybilen naştaýdy. Ben öz aýdyn datlaryny ýene de ortapar. Ýa-da daýyn undan bolsam. Falan bir epitet dilen sapatlandyr, bilen sapatlandyryp soňam onu ýygyna esaslandyryp bilmesem şu aýdýan zatym. Olaýam şyltak bolýar. Halkyň içinde görürüm wa men taýda dokumental faktlar koýuljak. Kıstası tankit meselesine kaydık kelsek, sen saparağa yanka oturun, töhmetlerin yalanlığını men delil dokumentlerle tasdiklamadım mı? Onu neymişin sen özüňe jurnalist diýýän, öz dökü oturan pokşuluklarını yalňyş ekenini aýtmaga gaýratyň çatmady, ha? Alamula. O jurnalistika ha aňarda dursun. Iň bolmany öz mertebesine sylaw bar adam, öz sözlerine erkek kimin jogap berip bilýän adam ýalňşaýan ýagdaýynda. Şu süjetden soň ötüş soramaly dämi eýsem, ýöne sen onama etmedin. bu Türkmene ulliýän ýanky ýallaky. Şoň ýanky için guýrugy ýaly bolup şu saparyklyň ýerine temsilip beren şol adam gelecekde şu Türkmenistana şu saparyklymy ertjek, onam aýdýar meňe maňa başlaýan hatlarynda da goýun aýdyp otyr. Şonu bir prezident edellip. Innem şol men sana hamala aklymı prezident etmeliyip ýadan teklifim hakda. Men biljekde Allah murat sen nirede we kimden terbiýe alanyň hakda ýöne özüm namusçy adam bolan soň şu ýigren ýarym sintetirlik küntülerden şaky derece ýeten erkekler. Men sana olar ýaly zatlary ýadan bolsam onu delillap çykar da mereke şu ýazylan haty. Senne de bara şu peripiska. Men olaram aýtdyma menden ruhsat sana. Şonu sen edilmejegini 1000% berýän. Sen şu wagt men ýazmadykim diýmedik sözlerimi özüňden toslap illeşlermidi hakykat tökbüne görkezjek bolýar. Inde milletler özüňiz pikirlenip görüň, bular ýaly adamyň mertebesi ýa namusy bolup bilermi? Iň bolmany erkek kur diýip bolýarmy şu tetillik ýazaplary? Eger haýsyňyz şun edýän hereketlerini öz mertebeňizde jaý berýän bolsaňyz, onda diýmek siziň bahaňyz şunkudan näçe ýokardadyr, ha? Men pikirimçe erkek diýip özüni hasaplayan adamlar bular ýalaka iň ýumşak diýäjek zady, bala bol. Men ýaşlygymda ýöne bular ýalaka şah diýerler. Ýöne bizme inni şahlan zamanasy gelýän. Eger özüni bilimli hem akylly diýip oturanlarym şular ýaly alasamdykdan bir sähelçe akyl paýhas öwrenir diýip umyd edýän bolsa. Eger dedim ne hemen adam sifat atlayan olsam gelim ne hem delilden alanda gel oturuly bile diýdim. Durulşyly hem de suwtamaň görkezdim hem de berjek soraňdan ber maňa diýdim. Ýöne menim taňa bir 2-3 sanjak sora bereýin diýdim, ol belip bilmedi. Belip bilmejegini men ýöňünden aýtdym. Ol adam meni ýan tanaýan. Bir näçe lakam bilen çykyş etdi de ýöne men ony öýde bilen deň borup ekranyna aýdyp oturjak däl. Innem senin şu öz kanalyňy çağırıp bagyryp berýäňe jogap bereýin. Saňa da seniňle goýlap oturan adamlara da Allah murat sen özüň aklyň ýetenokmy bir prostoy zady. Iň bolmany logika taýdan seredemizde de eger seniň kanalyň mahama işleýän bolsa, onu kellesi düzü adamyň o taýdan ne göre adyldy? Berde diňe iki jogaby bar. Ya sen akylyň şo gaýbana okap beren döwründen kän köpelmendir, ya da sen bu zatlary ýürütedýäň. Sebäbi şu wagt hatda mektep okuwçylaryň bilýär. Eger men sen kanalyňa barsam, onu ökte hakerlerýär. Gepleşiň başyndan men kompýuterime girip şunu polny kontroly alyp berjeklermi. Tapawdy ýok. Daşy men kanalyma sen geldiňem, şeýle bolar. Sen belki öz merekäni mal hasabyna da görýän nälesin. Ýöne men bilen sen bu çağa jalatlyň başa barmaz. Taşdy özüňden tupolar tapjak bolsaň, onu öz anamdarlaryň arasyndan pitikläp taýlaýber.
Sebäbi iň bolmanyda öz-özüne mertebesine hormat toýan adam sen kanalında iş ýokmu kadýan? Sen edil şulay düşünýäni. O tuvalet hacathanasına ne için biz barmaly? Hajathana da portapdyr. Sakşdo Allah'ım rahat bu hokkandan ünlü dinay. Öz merakany tupoy zorolur bilen ýadatmajak bolsaň. Bir täzerak zat tapjak bol, eger fantaziýaň öz mertebäň ýaly entek düýünden çürümedik bolsa. Şunu da näme görke ya şular öz, şul siyasi behfitlerine, şu özlerinin ýa-ki häkimiyeti el almak, behfitlerine ýetmek üçin şu beýguna adamlardanam. Günäkär ýatyp şolaň maşgalatyny, şolaň durmuşyny ýumurmaga da taýýar adamlar. Şol siyasada şol nuskan görke diýenim tapar öpleýim. Men näme şunu aýratyn ýa-da nykdaýan, näme tapar öpleýim. Beýleklere heredin. Beýleklerim elbetde güýden ýugurýarlar, olardan kemçilik tap bolar. Ýöne şular ýaly edip, adamdan durmuşyny ýumurjak bolup, bir kaslaýyn, öz awraýyny galdyrjak bolup. Adamdan durmuşyny ýumurmaga, şolary häzir repressiýa etdirmäge taýýar adam tapar öpleýim. Kagam Paýew diýerdi, erkek kişiniň durmuşda iki sany iň wajyp meselesi bardyr. Birincisi haýsy ýol bilen ýüremeli, hem kim bilen ýürejek. Allah murat pis özlese mertebeli adamlar öz derejetini göre howsar tapynýanlar. Eger öz mertebäňe göre adamlara howsarçylyk etmek, sen düşünjäňde it bolmak bolsa, onda men öz ýurdum üçin it bolmaga da kaýyl. Bu ýaşlar men bolan hormatym birinjilik bilen iň bolmany şunyň ýaşyna göre. Sebäbi men öz milletimizi hormatlaýan türkmen çagasy. İkincisi, şu oturan toparlan arasında dine hanımlar süynüp bilen saparak kıyımın dövlet dolandırmakta ullakan tecrübelerim var, akıllarım metik. Men jay vursam, men jay ustasını çağırırım. Men jurnalist çağırmam. Men mellekte önümçülük östürecek olan, men agronomu çağırırım. Men jurnalist çağırmam. İnden bana düşünecek olan hani, siz yurdu ele alansın, birbirinizi yiyecek mi? Sizin haysiyenizin hem näme kärden başınız çıkýar gırlapanlar. Hanı üçüncüsini görelim her birinize. Mesela sen Allah murat. Sen gurlamaktan başka yeni oňarýan adam barmy? Esasen şu döwlet turmuşyny peýda beriljek nähil talantlar var. Ya söz adatly bolan adamlar doýrajakmy? Ya bolmasa Muhammed Tüýjin aldy. O da şu akylda porýany edil sen taýyn. Ya şular siz özüňiz şu soraga jogap beriljekmi? Başka nämeden başyňyz çykýar? Я болмаса Хадыров. Когда я работал в прокуратуре и уничтожил доказательства преступления высокопоставленных людей, когда они малолетних девочек изнасиловали. Kakamrat, senin näme täsir hünerin var? Şu prokuraturadaky jenaýatçylykda işi ýok etmekden başka. Ya gel sen dostun araly, şu guruluşçy howsarym bolan Gurbanow. Şondan zorap görýärler. Jenap Aykizdun, belki sizde bardyr jogabyňyz. Hawa siz guruluşçy hem ussat sportsmen bolanyňyzdan ben habarym bar. Ýene ol sizin Fransadaky howpsuzlyk agentliğinyň üstünden naýomlyk satmak tejribeňiz ýurt duranyň üçin azrak golaýmasa, ýa siz halkymyzy soňra gyljyňyz bilen doýrajak bolýaňyzmy? Eger diýen etmese. O maksat Sapar Muradowa asla da gözüňde tutasym bilen ol şu komiteçilik tejribesi bilen. Ýene kim galdy? Eger galmadyk bolsa, onda ýene bir näçe soralar ýüze çykýar berdi. Bizim halkymyzy ilki kimin oýranlygyny bizim hemmämizin gaty ulyasy dordam. Olaram edil şul iki ýaşly. Onda şundan edil saparak kıyımı şu anki rejimi ýigrenmäge sizin ähliňizde müňesi köprek sebäbi bar. O da şol öz tohumyň agzalarynyň gany sebäpli. Edil meňki. Onda adamlar iň bolmany özüňize düşündirjek bolan hany bu iki ýaşlar. Nämetini beýle gerek gollukka. Şu ilki halky oýarmak, soňra da şu halky ýene ýatyrmak. Onda kime gerek gollukka indi bulary hatda halkyň düşmanyny çykarmak. Adamdan durmuşyny ýumurmaga, şolary häzir repressiýa etdirmäge taýýar adam tapar öpleýim. Hani logika nerede berdi? Allah murat sen şu soraga jogap tapabiljekmi? Sana näme gerek gollukka? Boýunlar. Eger logika ýok bolsa, onda Allah murat ýene de sen şu diýen bolýardy. Şeýlemi? Türkmenistan rejimine işleyen adamlar näme diýerler? Şu Türkmenistan rejimini tankid eden adamlardan rejimin adamsyny ýasajak bolýanlar. Şolara ünfer görüň, şolar Türkmenistanyň rejimine garşy hüjüm edýärmi ýa opozisiýaga hüjüm edýärmi? Kısaca sen gowy misal getirdim. Sen logikandan ural, sen diýen sözlerine hakikat ýokdyna garasak, onda diýmek sen etmäni ilki bilen sen özüňden başlamaly, şeýlemi? Adamlar ýatlap görüň, şu Allah murat gelmäňke sahna. Liderleriň arasyna hiç çaknyşyklar bolýardy. Her kim öz başyna oňardygyndan iş edýärdi. Bir-birine käwat türtüýküräýmeseler. Men daşy Kakamradyň kanalyna käwat gülmäge gelämizem, oňa käm insan bilen mokdum.
Onda geleni ýatlaly kim şu opozisiýonlara garşy şular ýaly hapaçylyklary birinji rolundan halkymyň aňyny zorlap salyp başlady. Geldik ýaryň oleden çykyşy parlamentarizma bu kulyan tigre paralyk bir wasandyrlar. Olam esasan halma söýünüfe garşy gönüp durlar. Ýa-da aýagaldyr bilen provokasiýon horolary. Näme gerek ol adamlara şeýle bilen tora görenlerken ol adam hakda nähil pikir edýär. Bu taşary urtda gerek diýerim. Bu türkmen hakda nähil pikir edýär. Näme şu ýerde pikir edýär. Şolar näme gerek şolar ýa tora görenler. Ahir soň bir ýerden montaj edilip çykmadymy? Ya şu ýadylan bir ýerlerden şu taýlardaky ilçehanalarda ýat. Şolara tawşyrylmaýanlygyny mene tawşyrylmaýanlygyna garantiýa barmy? Garantiýa ýok. Ne? Geldik ýary istilýän adam ana şolar ýaly öýüni alyp barýardy. Adamlara çewerene barar ýaly demek. Adam seni görýän adamlar bul edilýän oýunlara. Ilki bilen bu adam kärif bilen süýünü baňlaýlary bilen çakışdyrjak bolýar. Ýöne öz diýişýäri geldi kärif daşyny adam ýok sebäpli. Soňra saparklygy garşy atlandy. Ýöne berdiýem aklywy harmra da bilen ýoguşdyrjak bol. İnsanlar da näme? Harmra süýünü gelip ýetdi. Yine diktatör otur. Saparmrat ýa-ki iklim isteýände diktatör otur. Oň ýanynda şoň aýdanlaryny gol çekmege taýin bolup oturan triap otur. Halmra söýünü fatly. Şunu adamlar islenýän adam şulara ýüzüň üstünde burnuň bar diýilse, seni duşman hasaplap sana atyp berjek adam. Ýöne şu aşylan gelýän ýalyk ýok. Ýöne şulan hemme edýän işime häzir öýlerini alyp barşy. Şu diktatura rejimine, islenip diktatorist rejime maksut bolan hemme zady görkezip boldy. Allah murat eýsem şu süýünü hapaçylykda aýplap maňa hatynda ýazan sen özüň dämi? Soňra da sen öz kanalyňda şu kommentariýalarda şu töhmetlerini heýdem nökerleň bilen dowam edip beren eýsem sen özüň dämi? Ha, şu sen hatyň dämi eýsem? Harma süýünü pedofiliýanyň ştaýdy eýsem sen özüň dälmi? Soňra da näme? Pedofiliýany ýatdan çykaryp eýem süýünü asla da palawa gigandy etdiň. Şu atdyş süýülim bilen hamala süýünüp girin üýüniň maşgulatyny daýlap berdi. Siz bilişiňiz ýaly. Men her wagt birine jogap berende ýa-da bir soraga ýa-ki jogap bersem, şoň şahsyna düşmejek bolýan. Ine şoňa politik kultura diýilýär. Sebäbi öňüden ýa-ki liderler biz öňde duran adamlar bütün halkymyza politik ýagdaýdan etikany, kulturany düşündirip adamlaryň jemgyýetini ýa-ki bizim halkymyzyň jemgyýetine täze bir formalar bermeli. Ine diktatör otur. Saparmrat ýa-ki iklim isteýände diktatör otur. Oň ýanynda şoň aýdanlaryny gol çekmege taýin bolup oturan triap otur. Halmra söýünü fatly. Bizde biz şahsyny adamyň şahsyna düşüp, ýa-ni onu söýüp dursak, onda biz ýa-ni köçe adamlardan tapawut onda näme? Onu näme biz öňe çykmaly, lider bolmaly. Ýani şoň üçin şu medeniýet tarapyndan argumente esaslanyp men hiç wagt adamyň şahsyny ýa-ni tanqidlamak. Halada men hem kulağım aýtmaýan ýöne seni öňe çağırmak bir toşla. Sen barın ýerinde şoň eýetini aýalyna berýän. Güzel barýan. Wagtyň işläpdi men käýmen. Murat Turanow, sen özüň medeniýetli adam diýip şular ýaly dereje etdiňmi? Şuň üçin näme awraň bolan bolsa-da, sen şunu öz gıýbat keşdiriň bilen ýere gömdiň. Sen şoňa düşüneňok. Olamda näme diýär? Meniň adym çok ýaňym şol Murat düşen bilen men geçiren şol gepleşigim ama içine sokup men ha şoň ikitem mekem adamlary bizde de suwtnama bar diýilen ýaly gurrunlar edýär-de. Innem sen aýdan töhmetlemine jogap bereýin. Allah Murat kesek adamyň ahlakyny düşünmek mümkin däldir. Egerde şu duýgy özüňde bolmasa. Men enamatam bir döwür ötüp gidýän men ýeke diýerim, hem taýym edýänim Allah Taaladyr. Ýöne sen şoň adamy götürüp edýän işiň haramçylyk bolsa, onda gelejegim elhen şular Allah Murat. Onu öldürmüş tecrübemden aýdýan sana. Sen on zaman ne maşgalaň var, ne iýdil nesiliýinde goýuldun, ne din tapynyň, ne de watan. O ýeli zorlan tikinek ýaryp, şo tüýler aýlanyp bersiň dünýäde. Bilemek belki de bu hezirlikdir sen üçin. Ya belki de senin şo ýaşykdan ýetilmedik arzuwlaryň netijesidir. Ýöne sen Allahdan milletlerin ýurtdan Allah Murat. Oňa da men gaty şart düşünýäm, sen bilen aram kessin. Edil şondan soň sen meni öz ganym düşmanyň hatyryna goşdyň. Sebäbi meni beýlekler ýar oýnap bilmejem, gözüm şart ketdi. Bolmasa ilk başda şu söwüşi men sen çykyşymdan soň geldime. Onuň biz kimden bilýär? Hany bol. Senim näme etdim? Derre ujukmeli. Şu saparklygyň ýanyna öz işalyň hökmüni iteklep ýerjek boldum. Ola benim başa barmadygyny düşünýän soň sen aýtap meni saparklygyň işalyň hökmüni çykarjak bolup bagyryp başladym.
Men hasem erkeklik derejem. Beni sen alıp barayan täze jurnalistikasyň täze düzümleri. Garan ağaçyp kol. Şol düşeýüm sürep çekedip halkyň beýnini beter ulaşdyryp, indem suwutnama soran bolýarmy? Eýsem siz iki bolup çyk öz diliniz bilen ýaňrap oturan ştaýdy özüňiz dämi? Onda ýadyňyzdan çykan bolsa ýene-de ýatladay. Eger hakikaten şu milli howpsuzlygyň öýdi, şurada bolmaýan bolsa ol edaran diýene täze etmeli kan ýany mene. Eýsem saňa mundan öter ýene näil suwutnama gerek Allah'ım rahat. Ya eýsem sen dälmidin şu mahamen itini ekrana sürap çykaran. Şuňa reklamy edip hatta mahama tagzim edin diýip ul ekranyny halkymyň aňyna dipip salyp oturan eýsem sen özüň dämi? Eýsem sen dämi edil şu düşeýe ýaly ýene dogry Hudaý uran ekrana gulawyndan çekip çykaran. Indi bolsa şul itinizi efirden efire sürap muny halkyň öňünde meşhur bloger uranlar eýsem siz dämi? Allah'ım rahat. Sen şolary ýaly haýwan derejetindäki iki aýakly mallan eýsem näme peýdaly zady öwrenýärlerini diýär. Ya sen hakykatdan şolary ýaly guturanlardan kildisi düzü adama peýda geljegini ananýan bolsaň, onda sen öz akyl derejem haýsy basgan şekilde erleşýär. Onda nämeňde beýle zerurlyk çykdy, iňne şu rejimi işleýän haramzadany beýle meşhur etmek, şonam bir meraka düşündirsene gaýrat etdi. Bizim halkymyzda näme peýdasy bar şu tetelli çykyşlardan? Bu haýwanyň sypatyny seredende belli, ol kompýutera aňyrda dursun, ol haýsy knopka basmalygyny üçin arkasyndaky oturan mahamaçylar bu samsyga maslahat berip oturanlarny. Onda bu oýunlar saňa size näme gerek boldy diýip soraw ýüze çykýar. Men pikirimçe mertebesi ýetigi adama bular ýaly haram eşikden çüýren düşünjeleri edil boka watan ýaly okduýmaly. Ýöne siz ikiňiz bärde äbede jüýje bolup oturýarsyňyz, edil dogan okaşan ýaly. Goňumy bolmasy sen özüňe munasyp şähertleri ýetişdirjek bolýan ýaly. Seni ýamşylara bolan goňjyň hem şatlygyň güllänim diýen oga. Edil ştaýdaky ýaly. Ne sözi ZN'de vereli. ZN. Eştilýärmi? Ава, если. Eştilýärler. Отключайте его, ЗМ. Aýrat. Отключайте его. ZN bu bizim çıkışımızda şartlık şehi koşulacak boldy. Bu adam Türkmen halkyna karşı, Türkmen opozisiýa karşı pulunu prezident Sovetden pulunu berip işleýän bir adam. Sen hatta keyfam alýan ýaly. Şuň bolup görüşinden. Ene bolýar men senden tapawutdy. Sen hakyky çürük ahlagyny delil suwutna bilen görkezmek üçin edil häzir. Öz sesini tanardyň Allah'ım rahat. Dogry dälmi? Bildiğin urlukların içinde KGB bilen jowat hizmetdaşlyk edip atşot berýän biri var da, onuň hem ekşi. Şo diýä getirdi, diýä bir pakly getirdi, ýaňyrdan pakly alyp getirdi, diýä hem ekşi diýälasy getirdi. Ýöne bir iki bolup bir kabinetde işleýärdi. Onuň diýä hiç kime aýtma diýip diýä bir pakly açdy diýä. Onuň diýä Muhammediň diýälasy eken, diýä akwadypany diýä. Onuň şo taýda dur diýä, lakamam dur, şoňa berilen kinişkasynyň kopýadan bu fakty fotokopiýady. Hemme de dur diýä. Nemesine aýtdyň da, berilen lakamam näme şo ýadyma düşün. Ona şo informasiýa berýär eken, informator bolup jurnalistler içinde, agdagirliň içinde, adam içinde. Şo näde tükeýärlen adam ol. Ondan ona agda sana oturmaly, ondan ýöne kim ondan bäri köp wagt geçdi, nol näme gaýtdy, o taýdan işläni o prinsipde, ýöne. Endi diýjek bolýanym. Ya diremine kalkınması bir mokçur da hani garanti ýaly. Kim bilýär, niýerik maglumat ýa niýden çykjak. Oňa da anlamam ýok da oý. Indem şu zap sebäpli men sana berjek indiki sorawmy özümün bermäýini senin şu öňkü howsarlaryň biriniň agy bilen sorasym gelýär. Ak Muhammed Velsaparyň sen bir wagt agzasy bolan agzy birlik opozisiýon toparyň içinde bolup onam informator bolup komitete satanlygyny sen elinde dokumentlaryny sugudy gören adam bolsan, onda nädip şu adam bilen iş etdi? Şonu düşündirseň sen bana. Nädip oň bilen birleşen bolýansyň? Şoňa jogap beribejekmi? Allah'ım rahat. Ondan sen ol komitede işläp beren informatory, Welzaparyň jeýlasyny görübilýän adam bilen asnaşyp beren boldyň. Onu diýmek, komitediň taňa ullokan, onamma da. Beýle arkaň görkezlen bolsalar taňa, şu jeýlalaryň hemmesini dogry. Onda sen kime işleýän? Allah'ım rahat. Onu diýmek, biz ikimizden kim ýalan sözläp manipulasiýa edip otur?
kim kime hücum edýär hem kimin diýişinde etdi alypdyr. Şundan beter sizden ýaýyl tutnama gerek. Sen aýdyp gudullaryny geçýär bol, şo boluşmada hüjümlerini dowam edip oturýarsyňar. Eýsem şu ödeýem, manipulasiýa dämi? Jurnalistim. Kim kimdigini bilmek üçün ne etmeli? Onun bir ansat yolu var. Siz seyredin. Şu adamlar özüne opozisiya dip at berýän, ya bolmasam ha jurnalist dip at berýän, ya da bir protestçi, erkin görüşçi dip at berýän adamlar kimin garşysyna görüşýär? Bilýär. Eger-de şolar şu başistik rejimi Türkmenistanyny, Türkmen halkyny ýok etmeň edil gyrasına getirip koydu da şol rejim häzir. Şoňa garşy görüşýän adamlar bardyr. Hem şu görüşýän adamlaryň garşysyna görüşýän adamlar bardyr. Şu ikisini tapawut etdirseniz, onu siz kimdigini ansatlyk bilen bilersiňiz. Eger-de kim diýimlisi şu rejime garşy görüşýän bolsa, halky bora. Onu şol adam hakiki görüşücüdür. Emma eger-de şu görüşücüň garşysyna görüşýän bolsa, onu ol adamy dinlemegem, on kanalyna girmegem, on gepini dinläp wagt sarf etmegem. Küllüğüne. Ödüňden biziň sözlerimiz bilen ünseriň biz niýe hüjüm edýär? Biz kime garşy hüjüm edýär? Eşdämem köse. Men sana kadim Gretsiýa akyllar bolan Demokrityň sözlerini ýatla daýrynma. Bihaýa we utunçsuz hereketler edýän adam ilki bilen öz bolup berişinden utunmaga öwrenmeli. Ýöne meni bir ýerde başga zat gelýär. İlleşler. Haysiýeniz kime anam bildirýän bolsaňam, ýöne iň bolmanyny şol adamyň öňkü taryhy bilen gyzykdanma siziň hiç haýsyňyz kelläňize gelmedimi? Iň bolmanyny internete girip şol adam hakda informasiýa gözleme hewer synaşyp gördüňizmi? Ya şol agzyňyza açyp size näme diýildi, şu berekella diýmekden başga da öwrenip bilmediňizmi? Gataň da internete girip ýöne adyny talysan şol adam hemme çykyp ötýär nuştaýdaky ýaly. Sen Murat Rahimov akazı Rossiya Federasyasının medialarına ören meşhur adam ekeniňi. Ine şu saýdyň özü sen meşhurlugyny, has giňişligini görkezýär. Seni görsek sen diňe Moskwa oblastynyň şäherine ýerleşýän raýatlaryň arasynda sen meşhurlugyň baryp 56% ýetýär. Onda jyndanam Orsyýanyň beýleki territoriýasyna hem meşhurlugyň ýetirýär. Onu diýmek sen beýle meşhur bolsaň. Belki de bizim yurdumuzun problemlarının çözüldüğünü ıydırlı tankit edip oturanın deyip umid edivermeliler. Şöyle mi? Edil şu vaat YouTube'da bizim halkımızın ününü yağda oldu hareket edişin yani. Hananla signalin şu adamın Türkmen toprağı için alıp barayan kaydusuz işlerine. Mesela Facebook'taki sahipasına girip görsek. Hani verdi Türkmenistan'ın problemleri. Hani haramdağın alıp barayan siyasetine karşı tankitler. Hava kağıt olur yarım makaları çıkıyorum duruyor. Bu senin Allah Murat öz şahsi fikirlerin değerli. Şu başka sayetlerden kapıyoruz edip oyunda attın. Belki başka accountlarda badır olur yarım makalalar. Yine Martina'nın yine kontaktı. Ay yok. Bärim edil şuraya yani seyrek süjetler yöne näme üçindir? Amerika garşy, Ýewropa garşy edilýän çykyşlar sen sahypanda has giňişligin berilipdirler. Edil häzirki Putinin diktaturasynyň politikasyna laýyk bolan makalalar hem propaganda süjetler senin sahypalanda dolup dur. Ona beýle Allah Murat, sen özüňe Kanadaň hem Çehiýanyň raýatlygyny alyp şo ýurdun, şo jemgyýetiniň döredin lezzetlerini ulanyp, şu wagtky oturan mekanyňdan ýan çürüň üstüne çykyp Orsyýanyň politikasyny ýygdyrly gollap oturýarsyňlar. Onu näme sebäpli sen Orsyýanyň işinde ýaşaňoklar? Orsyýa sen üçin beýle gadyrly bolsa, onu Ýewropada görüň gadyrlymy? Sen oňlary kanagatlarman gaýtyp şu Orsyýanyň işindäki bolan halal adamlaryň garşysyna makalalar çykaryp oturýarsyňlar. Hatda Navalnyň özünem tankitlap oturýarsyň. Edil şu Putin rejiminiň zahad edişi ýaly. Bolmasa sen şol adamlaryň aýagy ýetişide ýok, hem olaň ahlak derejesine ölümde de ýetibilmersiň. Onu sen özüň kimin iti bolýan? Одной из жертв такого стукачества стал Мурат Рахимов. Его пригласили в Прагу еще в 2003-м критиковать политику президента Сапармурата Ниязова. В эфир мы должны были давать то, что по стандарту положено, что Америка несет демократию, Америка во всем права, то, что ведется во внешней политике. И мы так и говорили. А потом, после 10 лет работы, его уволили за откровенные разговоры с коллегами. Основанием увольнения было то, что мои взгляды на стандарты журналистики и вообще политические взгляды не совпали, не соответствовали требованиям наших американских менеджеров, руководства. İngolmanlar şular ýaly Orsyýanyň merkez kanallaryna çykyş etmek her kime de başardyň däerligini biziň hemmämizden gaty gowy düşünýäs. Oň üçin sen şu rejim gaty anamdar adamsy bolmasaň, seni olaň medialarynyň goloýuna etmejekdir. Ona bilýäs.
Özüm synedik görsek, sen bärde diýen zatdan bilen biziň illeşlerimizde berýän maglumatlaryň gaty uly tapawutlaryny ýaly. Demek sen azatlıktanım. Sen diýişiň ýaly ardany ýazyp çykmadyňda, seni prosto otadan götüňe dipdiler-de. Şeýle mi? Nüşlerde diýip oturýarsyň. Demek kowulmadyk bolsaň sen şu şaka çennem şolum sen diýişiň ýaly haram pullaryny alyp oturjakdyň da. Şeýle mi? O pulum azatdyr. Men uluşyma görä sen otayda ýylyna $80,000 aýlyk alýadyň. Şu wagtky oturan hususy jaýňam sen şu pullary satyn almadyňmy? Demek sen hakda maňa gelen maglumatlaryň hemmesem hakykat diýip hasapla bermeliler. Şeýle mi? Ol maglumatlarym sen tarihinden ören kän hem gazaply sahypalar açyp berýär. Meselem sen azatlykdan götüňe depilendiň nerelerde sümsünip berdiň? Bolýa sen diýişiň ýaly azatlyk döwrüde şöyle daran düzümine görä opozisiýa işini alyp barmaga hakyň ýok. Ýöne ondan soň, ýagny 2013-nji ýyldan soň näme üçin Halmurat Söýünif ýaly ýygdyrly öz şu wagtky jurnalistika borjyny halkymyň bähwidi üçin dowam etmediňler. Oň jogaby sen bermejek bolsaň, onda men beräýin, bolýarmy? Men uluşyma görä sen şu döwürler orsydy edipdiň. Özüm o döwür adamlaryň saňa sataşan ýerleri näme üçindir? Piçiriň şu raýony boldy. Allamrat diýmek saňa Olgina pasyolukda ýerleşýän Savushkina köçesiniň 55-nji şu jaý gatyw tanşylmalar. Şeýlemi? Özüm geň galaýmalda edil şu jaýyň içinde. Edil şowa Trollum ilkinji fabrikasy açypdy. Sen otayda näme işläp berdiň Allamrat? Demek Allamrat sen orsydyň mejelerini aky. Şu wagtky meşhurlugyň şol ors propagandaň gollugy sülen emele gelipdirdi. Şeýlemi? Demek edil şu sebäpli sen beýleke sahip bolanda ýurdumyň problemlaryny çykaryp tankit edilen okda. Demek sen Russiýa rejiminiň ýallakysy bolýanda. Onda hemme zat ýer-ber bolup jüpüne de düşýär. Senin şu Süleyman Jigiminiň ölümi sebäpli eden hereketlerim esasan şu çykyşynda halkymyň kellesinden sypalap illeşleriniň ünsüni esasy jinayetkarlardan soğup ahyry soňy şu jinayetçiligi biýuna adamlaryň boýuna ýapjak bolşuňam ünni düşünipdi. Ölen bärdäwr interesler emele gelýär. Sen şu Jigiminiň ölümi sebäpli beren şeýle detalyny hem podrobny maglumatlary diňe şol işi alyp barýan derňewçiniň jelasyndan alyp bilerdiň. Başga hiç ýerden. Hatta şol gana olanan düşüğüne çenni sen maglumaty alyp bilipsiň. Demek myhamyň saňa hakykatdanam blokan anam barda. Demek sen edil şu sebäpli öz çykyşlaryň ýekejetinde de Süleyman çağany urup öldüren adamlaryň hem şoňa sebäp bolan hakyky şahsiýetleriň adyny ýekeje taparam tutmadyňlar. Bolmasa sen köneden gelýän täze dostuňyma şu Murat Gurowanow şolaň adyny açyşan aýtdy. Türkmenistanyň içeri işler ministri Çakkyýewiň garnaşy hemde Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedowyň ogly Serdaryň gaýnynyň dogun oglanlarynyň çağlary Baharly owanyň ýaşaýjylary öňkü bäherden sportsmen oglanjygy Suleymany üýüşüp urup öldürdiler. Bolmany olar ýaly professional derejede hem olar ýaly güýçlüler o çağın içerisini beýle düşürmek her kime de başartmagyna biziňem göýdümde ýetdi. Sen bolsa näme etdiň? Şu rejimiň jinayet işini bir prostoy batawoy waka öwrüp hamalat çağlar öz arasyndan bolan dawasyny öwrüdüň. Onda sen kimiň üçin beýle ihlasly ýalap öz döşüň bilen ýapjak bolmaly. Men diýdim diýip aýplaýan bolsaň onda Allamrat Rahim şu edi bilen öldürýär bir diýamna diýmele kenin diýdim da. Ben dedim menimni şu görgülü oglanjygyň ölümini neden meni aýplajak bolýarmy? Näme şu gepleşen içine sokupdyň meni. Men sana häzir şunu açyşan ýan Allamrat. Süleymanyň ölümini senem elim bar. Saňa meňde bir topar çyhuşnik haramladylaryň eli bar. Geçen Ağustos'tan tek Türkiýe barmakam. WhatsApp'ta geçirilen chat'te kime ölüm cezasyny ılan ettin? Wepa Çopanykiň. Kan şolam aýt. Sen ölüm cezasy sen fatwa ılan ettin. Wepa Çopanykiň fatwa diýýänleri bilýärmi? Dini liderler ılan edýän dini ölüm cezasy. Näme üçin? Dine şek getirýän adamlara şolar ýaly giýirilýän ölüm kararyna fatwa diýilýär. Wepa Çopanykiň adamlara ýygnap WhatsApp'ta geçen ýylyň Ağustos'da 14 tane adamın içinde maksat bayram için öldürmelilik fatwa ılan ettin. Ve şu şahiatlar var, şu cihata katnaşan şahiatlar öldürüp canlı şahiatlar gurrunlar var. Onu diýmek hakykatdyr hem şol oraz ýyldyşymyzyň hem başyna düşen kösençleri edil siziň topargynyň eli bilen ýasaryp durdy. Sebäbi bize departmansa her hil görünüşine synyp görüp bolýany näme üçindir imini oraz ýyldyşymyň hereketleri siziňkiňe garşy bolup çykan soň sen haram Murat
Bunu öz ağılı dilinden hatta teröristlerin hatarına da saldın. Olmasa sen özüne jurnalist deyip katı goğu düşünmelisin ha. Olar yal ayıplaman nehil ağırın mardığını. Asabını dünya uğramından ağrasını. Emma sen halkımıza şol oğlanın edin cinayeti işine suutnamı bereynim diymedin ha. Dine şol öz zehirli hem bihaya dilimlen yanıranlı attın. Hamala sana oğlanı raydıpmış diyen ol. Şol haram diktaturan metotlarına layıktı. Yine de şol köçürürünglerin bir maşgalan bağıtını yatırdınız. Olam dine şol iyleşimden öz pikir olan üçün hem dünya sizinkinden tapavutlu garayış üçün mi? İnha sizin demokratiya hakiki garayışınız. Şunu ödün hemen görüyor ya şudur öl. Şul siyasi bekvitlerine, şu öllerinin yakı hakimiyeti el almak bekvitlerine yetmek üçün şu bir günah adamlardanım. Günahkar yatıp şolun maşgalatını, şolun durmuşunu yumurmağa da tayyar adamlar. Men gatı oğudum mekkem zaten. Şahmarat & Company. Özüňize gerek galsa, siz hiç şu adam söz agatlığı üçün ölümü razı olmayacaksınız. Zato hezil edip öz şahsi bekvitlerini düşün. Halkımızı paçkalap, oda oklayacaksınız. Ona da gatı oğudum mekkem. Geçiz hakkal, belki de iyileşlerimizin köpesi sen ediyen oyunluğuna düşünýänem däldir. Yönüm beni sen ağırlap bilmersin. Şu sebeplim bu vakti gelerine sizin her biriniz şu ediyen haramçılıklarını düşün. Doğru cevabını vereceğinize andı çiyan. Şular yala haram hareketin cevapkärçiligi haktı. Sen gatı doğru ayttın. Yönü siz özüňizi el yitirdi däldir edip pikir edýän bolsaňyz. Onda siz hakykatdan bareňizden bolşundan öter akmaklar ekeniňiz. Sebäbi eýýäm öwrünşipsiňiz halkymyzyň sowatsızlygyny hem sadalygyny. Şol sebäpli edýän hareketleriniz diktaturan hareketleri bilen deňeden bolup çykdyr. Bular ýar oýunlary siz şol rejimiň wepadar hem anamdar adamlar bolmadyk bolsaňyz onda belan sapynam edebilmezdiňiz. Onam diňe kör görmez. Oral näil gödüräm bolsa, bilimsizem bolsa ýöne onu şeýle gyna wasalmak diňe sen tetelli haramdadan zaya kellesine gelýärdi. Siz bir topar öküýäli adamlar bolup bileşip şol ýaşuglaryň garşysyna üýüşip keyip bilen arňyz alpsyňyz-da. Şeýlemi? Beýleklere sapak bolsun diýip. Diýmek döwete toparynyň glawny aýkizdugyny Gurbanow islenip iýleşimidi Türkmenistana deport etmäge güýjimiz bar diýip ýönerden beýlegine nokta. Men şu süreçden çıkarjaktım bu linyany elbette size ýam şoň diýen sözlerini aýryp geçipsiňiz. Sebäbi özüňizden düşünensiňiz. 55 ýaşly bizde bolun edip beren hem ýaňrap beren samsyklygyna jenap glawny aýkizdun. Inneden öýle sen başga ada münasibam däl. Men senden sorasym gelýär. Ona hem sen öz aýallygynyň şu wagtym prezidentski sowetde işläp berenini halkymyza aýtmadyňlar, ha? Ya onam bilmerse etdiňmi? Ya şol 29 mayda ýurda bar gaýdyşyň ýaly başyňdan sowlar ötdiňmi? Men düşünýän şu wagt ýene de näçe ýyldyşymda täzeden maňa näme diýjeklerini ýöne diýmän käňät ilk bor özüňize iň prostoy soraw berip görmäni. Nädip şoň öz dili bilen diýişýäli. Telefonlaryň nastroykalaryndan absolutny başy çykmaýan adamyň geolokasiýasy öz-özünden üýtge bilýär. Eger aýkizdun murat onu öz üýtgetmedik bolsa, onu diýmek şol geolokasiýa bolmaly ýalam awtomatически emele gelipdirdi. Bu kelletedem şonu aýyrmaga ýa ýadyna düşmendir, ýa da aslada akly etmendir. Şoňa pikirlenip öz-özüňize bir soraw berip gördiňmi? Ýöne gaýrat edip ülüň sorawny maňa bermäňde şu gıýbat keşiň özünden sorak görüň. Bolýarmy? Kstati, jenap aýkizdun. Men henidem şol sen arkaňdaky rişotkalaryň nirde ýerleşýän wideosyny garaşyp otyrym. Ya ýadymdan çykandyr öýtdiňmi? Men pikirimçe sen şol çykyşyň eniň ataň öýüni edilen mükediýän. Olaryň biljimde ýaly aşgabatda bolmaly. Özüm şu tipdaky rişotkalar aslynam 30 metrede men kän görýärdim. Sebäbi öz tohumumyň aglaryň bir näçetem şu raýonyna jaýlar bardy. Eger ýalňyşýan bolsam, onda sen üçin bir kiçirek video çekmek bir ullakan alada däldir. Eger hakykatdanam şulo toň senki bolsa. Menem senden sorma hakym bardyr, iň bolmany halkymyň raýat hükmüne. Ya senem demokratiýaň şol şahmuradyň käli öz gapyň arasynda gutaraýarmy? Eger ona medilmeseň, onu da düşünür. Sebäbi ortadan diýişýäli. Молчание, как известно, это знак согласия. Men вообще sizin birleşen toparmanyň her bir aglasyna sorawlarymy gaty känýigini. Mysal üçin Muhammed diýýär. Ýaşly, sen maňa aýdy biljekmi? Haçan sen soňky sapar ömürde kulan guruluşdy. Men bilşim ýaly ýurda edil gitmedinden öňýany şeýlemi? Özüm şonu ýurda gitmäge agitiru edilen arasynda senem gaty aktiwny gatnaşypsyň diýip ona meşitdim. Dogrumy şu maglumatlar.
Kaptanında da o şul adamlan hemmeten bağdı. Tanıdınız mı şuları? Birleşler. Yine kâbirti yetene olmayardı. Misal üçün Bakı. Senin tanıyadın ha şol oğlanı. Ömrüde oğlu. Yanlış mı yan olsam? Senin mi adın Bayramhan? Ya senin mi adın düşün okmu? Şu yanındaki oturan aferist Türk dostun ulan. Bu adamın kimdiğini hem nehil aferistin bir eyyam ahli Türkiye davna bilya. Yönü neyem şundur edilsen havarsızlığını keyin sonra olur derece. Ondan sonra Bayramhan senin yine orta sonrasın mı ilya? Hani sana halkımızın aladısına iyi verilen 16 bin lira ya yarından çıkaydı mı? Sen şol suunma hakkı yekici adama da hini için atçı adama vermedin. Bu olmasa kadar alma derine döremeyen ki. Sizin şol Türk dostun ulan gurnan derine de iyi verilen pullar da şolaram. O da bizim anık bilen suunmamız. Yeminle sizin bedene üstlüğünüz sebepli. Bizde şu teyada kurama döretmeye mecburluğu yüze çıktı. Sebebi halına söylenip şu doğru sana ananıp edil sizin derine de reklamıyoruz kâne diyedi öz kanalında. Onun başka size ne yaşa pul geçenini bilecekte yöne sonam iyi verip dur deyip eşittim. Ondan sonra bir yeni var mesele düştük sığalı bizim aramızda. O da şol onun okulunda olmalı ulmi için neyem için başa varmadı. Yarına düşüyor mi? Olma için siz şu Türk dostunuz bilen, sizin şu derinliğinizin üstü bilen tayinlap oturdunuz şu var. Muhammed duyacağım şundan havarladı. Yani şu için bir sebepli. Neyem için yatırlanan keyin havarı yoktu mu kadiyan? Sebebi men eşitişime göre Şahmurad'ın halk arasında gururun vaadi işi yani. Şu için başa varmasını Türkmenistan'ın Türkiye'deki konsülsüsü. Şol Türkiye $1 milyon tölenler hakkı malumat ilme verildi. Yani o pullardan şol afiristin eline yeteni $700 bin oldu. Onu hani galan $300 bin. Sebebi iminle sen bayram. Şol sevdada pasreynik olup çıkış ediptin ha. Конечно, yanında şu Murat mende madi. Hem yine or adam. Bakı senin şu vakadan havarlı olmalısın ha. Halk arasındaki gururunu var ha. Şon cevabını da qarashyan sizden. Eğer siz halal çağı olup doğulunursanız. Akılda parağda bu adamın Graikiski tarihini Şahmurad'ın öz diliyle yaŋran suutnamasını eyyem eştensiniz hemmeňizem. Конечно, bu ağlatamsyk soňky süjetinde edil kızgın taýy düşen ýylan ýaly çewelen anka taşdy. Şol öýdüden gapandan sypçak bolup ýöne Murat Шахлимов. Орслан ýaly слово не воробей. Вылетело, хрен поймаешь. В этот раз ты прокололся по-крупному. Балабол. И тебя ждут большие перемены. Я надеюсь. Maksat Safar Muradov sana da devletmen meranok seni Allah Teala doğulunda yiyem dağılaptır. Yani sana da orta olma. Bana oraya atlatsana. Haysi süjetinde şu bir dışka karşı tayinlanıp oturan çıraktı sen героически предотвратить ettin. Yanlış mı yan olsam где-то yıl yarımından ol men şol diyen de atlanıp öz gulumu dinledim sen o süjetinde. Yani o vakt bu işler bilen kendi gıdıklanmansam bir ünsümem vermedim. Yani heniydim yadımda. Şol sen aydan sözlerim. Hamala bir näçe olanlar ors yetdi. Yara satın alıp birdi Muhammed'e karşı çıkış edecek olanlarına senin şolorun cinayetçiliğine yol vermeyecek olup olar hakta maglumatı mahkama havari verdim deyip onu oturanım. Belki de şu kadarlı hoğaslarların içinde hatta sen erkekrak olup çıkardın. Hem özünü atlıdırsın. Men sonra tapı bilmedim şu süжеты. Видимо, у вас уже образовалась стойкая корпоративная привычка сначала напортачить, а потом лихорадочно подчищать свое говно. Великий Малле. Гадыров, тебя я не упоминаю, уж не обессудь, поскольку для меня тебя не существует. Для меня ты родился ментом и умрешь им же. Ты заложник той системы и собственной алчности. И я вижу прекрасно, как основательно ты ею пропитан. Поэтому и говорить о тебе, как правильно подметил твой друг Мурат Шахлимов, только время зря терять. Вообще, sizin alp-baryan hareketlerinin neticesinin şu süжетin öyle katı düşünüklük edeyim kadiyan. Кто такая Зарина Атаева? Я думаю, вы еще не успели за последний месяц забыть. Это наш голос, дикторский голос. Почему-то, как уже месяц, молчит. Задается вопрос. Что? Что-то случилось? И все-таки Зарина Атаева меня где-то нашла и позвонила. И сказала: Сад Баранович и так далее, но, пожалуйста, мне надо больше этих роликов. Я говорю: а зачем так столько вам больше роликов? Все это выставлять? Для чего? Вы понимаете, говорит Макс Абрамович, я сюда приехала, и для того, чтобы получить убежище временное или политическое, сейчас не будем казать, мне кажется, это политическое убежище, ей надо показать, что она борется с режимом. Они на сегодняшний день, грубо говоря, эти власти шведские, дают
быстро право получить политическое или временное убежище. Это вопрос к ней. Политическое убежище, все отлично, у меня все есть. Документ я получила, у меня есть. Миграцион меня разрешила, я методом бар. А где вы были раньше? Где вы были раньше? В тот момент, когда вам надо было получить политическое убежище или другое временное убежище, вы тогда появились в этой политической борьбе? А может быть, вам трудно было получить, вам надо было набрать очко в YouTube-канале, лайки, что вы действительно боретесь с режимом? Так я вам говорю, уважаемая наша сестра, младшая или старшая Зарина Атаева, соотечественница, и надо нас иметь по всей программе. Если мы начнем иметь, вот таким образом буду иметь. Унижение, в первую очередь, улучшать тягость. Шунялах аулокан адам, шунял политический угрудун гидватран адам, шунял hareket etiyadi. Özüňiz başga edýäňiz. Men siz bilen hiç elek işim ýok. Siz näme çykarýaňyz, kime çykarýaňyz, kimin adyna çykarýaňyz. Murat Gurbanow bilen hem işim ýok, siz bilen hem işim ýok. Men öz işimi etýän. Политическое убежище, все отлично, у меня все есть. Документ я получила, у меня есть. Миграцион меня разрешила, я методом бар. Size vara prosto tütänen tükünen adamım. Hükman arkadan garap olup çıkar. Şoň üçinem inniden öýle kim özüne sizin toparyňyzdan diýip atlanyrsa, men üçine şol adamlar ýa pondun dukulup bolupdyr. Ýa-da soňra daýlan innem ýygyna ýol tapmanypdyr. Akylly hem mertebeli adamlar size ýanaşmaga dogry kadýan. Şahmurat, seni maglasak, sen vara esasy ýalňyşlygyň näme dediýsene. Sen öz keselli ahlagyny dutura görkezmän gaýtyp onu aýagarlygyny üstürjek bolup daga oturanyň sebäpli. Sen garşyňda kim hem näil derejede bolan garşydaşyň bardygyny aklyň aýlasyň hem gelmedi. Sen içiňdäki çiýişip ýarlaýjak bolan ulumsulugyň ini şu taýda aşaşan görünip dur. Türkmen olyp bir näme bilýäňiz. Bir hava aýdaly hava source'ny publisist bolýan. Muman YouTube'da content koyan. Blogger diyen hava. Bolýaho, beýle helak bolup özüňi öldürjek bolma. Blogger diýip baňa. Özüňem paşyrda jurnalist adyna süýkünmeňi. Alatamsyk YouTube'da biz hemmämizden diňe blogger dursa, bolmasa senden tapawutdy. Men jurnalistika diplomam bar. Özüm Harvard jurnalistika diplomy. Oňdaşyndan şu kärimden iş tejribem senkiden has köpräkdir. Bilmedik bolsaň. Sen sümüňi ýeňi çyrşap beren döwrüňde bu adamlar maşgala urlap aýagallygyna biznes edýärler. Sen balaňy sürep gaýwana sapaklanga gatnap berken bu adamlar bir ýam amykly hojalyk ýasap öz ýurduşy götürülen riskawat edip galaklaryň zik owlarynyň sülen el ýaragyny gatnap enjime furalary geçirendir. Orsidiň padwalaryny iki hepderap zaложник kökbün oturup çykandyr. Şolaň banditlaryna nalog tölemekden boyun açyramsyň. Sen Aklimowa mafiozy diýip özüňden tapan toslamalaryňa illeşlermede inandyrjak bolup bir esasy unudaýdyň öýdýän. Menem aşa döwrüň halkynyň dir şaýady. Menem o döwürler cennet dağlaryna da, gawdana da enjime sewda toşkulamam. Hatta aptawa üçin ýöne maňa biri gelip şu döwür. Nalog salmaga prosta sinanşan bolsa da killisini aýagylan oparardym. Aklimurlar hakda. Bizim havarymyz bardy. Ýöne barıp bir sewdagary şolaň nalog salanlyklaryny men senden birinji tapyr eşitýän. Onda tamam Şahmurat, sen belki habaryňam ýokdur, ýöne men sana bir gizli sirriň üstüne açyp berýän bolýarmy? Eger bilmedik bolsaň. Sapar Klimur şol owa hojalyk ministrlikdäki wezipe intek gelmäkä. Arkasynda ýan bir näçe firmalar bardy. Özüm diňe orsydyň işini ýerleşýän firmalar. Olaňam ustawny kapitalynyň meşhuryny bilseň, sen çaşyrsyň bedene üstünden ýaňa. Bu ýaşylyň razmaham, akyl derejetem biziňki bilen deňär ýaly. Eýsem sen ýurdumyzda şu döwür gelen baýlyklar asmandan gaçan rüýdýän samsyk. Ya ol sen söýgülini ýadyň ýatap beren rüýdýän kellesiz. Eminne Sapar Klimov ýaly biznesmenler şu döwür biziň halkymyzy açlykdan çykaryp ýurdumyzy öz baýlyklaryny doldurdylar. Şol agdam jinnet wadaryňam. Beýleki wadarlygyň köpüsi eminne biz ýaly sewdagarlaryň halal gazanan maýasyna gurlandyr akmak. Sen hökümetiň o wagt kimiň doňy ýaly ýyrtylyp ýatyrdy. Hiç zady oňarman. Eminne şol sebäpden ýazyp bulara wezipe paýlap ýurdumyzy investisiýa etmäge arwildi. Soňra da doýup gägirip başlanýan ady urady. Şolaň puluny hem baýlyklaryna gyzygyp takşda Türkmeniň diýişi ýaly pulyny ýerden aldyň diýip özüň ýaly nadan eden owurlardan sonra innikide bolýarmy? Özüni oňaran o döwür köpüsi baýak gitdi.
Sebäbi akylmyza metýärdi. Gaýratymyza sizinkä görä däldi. Has çäksizdi. O zatlar häzirem ýetip durýan biziň ejizlerimiz şu. Biziň ýurtda galan doğan garnaşlymyz. Bolmasa sen garşyňda nähil möjüklen oturandan sen habaryňam ýok. Emelsiz samtyk takşy öz zaýa kelläňiň dürüdün siz azatlygyny alla götüňiz oka ýerleşdi. Biz baryp kömek etsek ağrsyny şudamarsyň balbes. Size milletler bağışlarsınız da ötü için oldu. Meni şu ağlasamsın gıykılıkları hali börümden geçtili. Bir de var keçetel pek Türkmenleriz. Şu sebeple ata-babalarımızın nesihatlerine uğralıp adamın tanın mertebesini göre baha kesmeye öğrençene olunur. Size de diyecek sonku sözümü aytsam. Şundan sonra şulan yapına anana adamın dini yekici çıkalgatı alanır. O da tuvaletin unitadına kilidini dövülmek. Sebep şundan tamam aklını kıymalıdık bilmeyen adamın hiç geleceğim yoktur. Şöyle sebeple eğer yurt kuracak olsak ona olar yal adamlardan umidimizden kesmeli. Eğer de hayseniz gözünüz distisine açılan olsa ona şulan kanallarına yanaşasanız da bilmez. Sebep şular yal haramzadalar güç veriyanım ya sizin samsıklığınız ya da soğatsızlığınız. Takşta özünüz saylan. Siz hakikatdanam tupoy bolup doğruluğumu ya da prosto şular elementarny zatlara baka sowadyňyzy ýeten okmy. Ýöne men bulaşaklan kýaly dini menniňlen diýjek däl. Sebäbi wujdany hem mertebesi ýetigen insan üçin bular ýaly hajatxanaň geregi ýokdugyny özüm düşünämelim kädiýän. Egerde düşünmeýän bolsaňyz, onda Türkmeniň diýişýäli agyrsyna şudasaňyz müň ýaşa. Şoň üçin Şahmuradyň soňky nesihatyny dinläp, şolan kanallaryndan gaçyň şaltyrak. Bular gaty dinläsiňiz gelse, oň üçin awuna bolmak köpmanlygy ýok. Menim şulan birini de awuna bolup ýazylanmak ýöne her süjetlerine sinetme, mezur, şu sulhum barma diýip gıýgyryp ýatsada. Sebäbi bu men işim hem halkymyzyň öňünde bolan borjum. Size pikirlenip başlaňyň halaýyklar. Aman oturuň. Halal Türkmenliň çağalary.